ýol öten we Türkmengala etraplarynyň ýaşaýjylary çöldäki öri meýdanlaryna çekeni çopanlaryna wagtyrýan mallaryny gyssagly ýagdaýda öýlerine getirmäge başladylar. Çopanım her günnien ýaly öz awtoulogyny minip çölüň içine mal güýmejek ýeri gözleýän, emma ot çöp ýok diýär. Diýip mallaryny meýdandan ýygnan ýaşaýjylaryň biri aýtdy. Bu Türkmenistanyň her ýylyň gaşyna ýa-da ýyl gurok gelip mallar hor düşüp başlanyny görülýän soňky çäre bolup durýar. Synçylar bu kynçylyklaryň 1990-njy ýyllardan başlanyp şu günlere çenli üýtgöwsüz gaýtalanýanlygyny, döwlet eýçiliginiň häkimetde wotda berilýän habarlaryň mallarlaryň üstünden gülmek bolup görünýänligini aýdýarlar. Mardan gelen habar Balkanna habar çemediň sebitiň döwlet eýçiliginiň häkimatlaryna we çopanlara awanýan howp hatarlar barada beren maglumatynyň iyi ýanyndan geldi. Ýol öten we Türkmengala etraplarynyň öri meýdanlaryna wakylýan iri we ownuk şahly mallar o tiým ýetmezçiliginden kösenýär diýip Azatlygyň habarçysy yerli mallarlara salgylanyp habar berdi. Habarçy bilen anonimlik şertinde urlaşan mal eýeleriniň aýtmaklaryna görä, hor düşen mallar sowga çydaman meýdanyny haram edýär. Çölde 8 baş malym bardy. Çopan bir hepde öň jaň edip bir sugurumyň aşykdan haram ölenligini aýtdy. Men ilki ananmazlyk etdim. Siz gölejigini emdirtmän süýdüni satyp sugurumy horlap öldürensiňiz diýip münkurluk etdim. Ertesi çöldäki goşa baryp görsem diňe meniňki däl, beýleki mallar hem gapyrgalaryny sana bermeli bolupdyr. Diýip Azatlygyň söhbetdaşy aýtdy. Aýdylmagyna görä adamlaryň hojalygyna hem ýeterlik o tiým ýa-da pul ýok. Yeketek çykalgy tapan ýeriňden ýagdaýy ograk owadoşlaryňdan o tiým ýa pul sorap biraz özüne gelen mallary bazara çykaryp satmak bolup görünýär. Azatlygyň habarçysy yerli bazarlara aýlanyp satlyga çykarylan goýunlaryň hem gaty hor görünýänligini habar berdi. Onuň tasdiklamagyna görä çöldäki ýagdaý mallaryň barhaken bazara getirilmegine sebäp bolýar. Çölden gelen mallaryň agramyny, kilogramyna görä däli daşyndan görnüşini, ýagdaýyna görä baha kesilýär diýip habarçy aýtdy. Bazardaky mal jellaplarynyň sözlerine görä bazara çykarylan gurot goýunlaryň pesi 800 manatdan bahalanyp başlanýan bolsa, çölden getirilen goýunlaryň göwresiniň uly bolmagyna garamazdan bahasy 400 manatdan başlanýar.